Ören jogapkärçilikli we giň meşguli bäsleşiklerin öňü siratyna geçirilen halkara media forumynyň dowamyna değişli düdümleriň kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge bolan taýýarlygy, şeýle-de şu ýylyň möhüm ýaryşyna Türkmenistanyň ýygyny toparynyň taýýarlyk derejesi barada giňişli maglumatlar berildi. Munyň özi ýurdumyzda geçirilýän dünýä çempionatynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşün edilmegine toplumlaryň esasy şemeleşilýäniniň aýdyn beýanydyr. Belli şäherle jogapkärlik çempionatyna taýýarlyk görmegiň şäklerini türkmen türgenleri daşary ýurtlarda guralan birnäçe türgenleşiklere hemde halkary ýaryşlara gatnaşdylar. Olar bu iri sport bäsleşigine taýýarlygyň jemleş tapgyny arkadaş şäheriniň köpogly sport toplumyna geçirdiler. Ol ýerde ýaryşlara netijeli taýýarlyk görmek üçin ähli zerur şertler döredildi. Belqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne ýurdumyzda beden terbiýe sagaldyş we sport hereketi giň gelme eýe boldy. Dörli ýaşdaky we kärdäki adamlaryň müňlerçesini özüne jemleýän köpçüliklerin sport çaralaryny geçirmek asly däwurly. Ýokary netijeli sporty ösdürmäge halkary derejeli sport uswatlarynyň türgenleriň we degişli hünärmenleriň taýýarlanmagyna aýratyn ünsürliýär. Şolar wagtyň özünde Türkmenistanyň halkara derejeli sport ýaryşlarynyň geçirilýän merkezine öwürlenýärini bellemek ýakymydyr. Media forumda Aşgabatda geçirilýän çempionatyny başlamanka oň halkara köpçüliklerin habar beriş terişlerine ulugdyklanma döredönligi bellendi. Bu ýaşa başlanyp Med24, TRT Awaz, CCTV we Euronews teleýaýlamaryna ýüri tegepleşikler we video şekiller ýaýlama berildi. Şeýle-de Aziýa ýuwaş ummany teleraziyetleşikler birleşiginiň Aziýa Vision habarlar toparynyň halkara habarlar merkeziniň ýaýlama beriş kampaniýalaryna beýan edildi. Şunun bilen baglykda kuraş boýunça dünýä çempionaty barada makalalar sport medeniýetiniň halkara assosiasiýasynyň we sport medeniýetiniň Aziýa birleşiginiň nişirlerine çap edildi. Olarda Aşgabatda iri sport çäretine taýýarlygyň ýokary derejesine atalýar. Belin şäheri ýurdumyň türgenleri iri halkary ýaryşlaryna iri gatnaşyp baýrakly ornlara münasip bolýarlar. Şu ýylyň başyndan bäri türkmen türgenleri 243 halkary ýaryşlaryna gatnaşyp 190 altyn, 194 kümüş hemde 291 umumlukda bolsa 674 medala münasip bolýarlar. Bularyň ählisi sport döwlet hökümine ýurdumyň awray mertebesiniň iri del artýanyna aýdyn şaýatlygy diýär. Soňky ýyllarda halkara sport guramalary bilen hyzmatdaşlykda paýtagtymyzdaky dünýä ölçeglerine laýyk gelýän Olimpiýa şäherçesiniň binýadyna we beýleki döwrebap sport toplumlaryna birnäçe halkara ýaryşlary, şol sany 2014-nji ýylda milli göreş we goşakly göreş boýunça dünýä çempionaty, 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we sowuş sanat boýunça 5-nji Aziýa oýunlary üstünlikle geçirildi. Aziýa we Okeaniýa döwletleriniň 62-den iň ezber türgenleriň 5000-den gowragyny özüne jemleýän oýunlarda sportyň 21 görnüşi boýunça ýaryşlar geçirildi. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy bütün dünýä velosiped gününi esaslandyrdy. Ol her ýylyň 3-nji iýunyna giňden bellenýär. Şeýle-de şol ýyl gadymy beýik üpek ýolunyň uğru boýunça Amur Hazar 2018 adly halkara awtoralyasy agratleska boýunça dünýä çempionatlarynyň geçirilenini bellemeli. Şeýlelikde Türkmenistan halkara ähmetli sport ýaryşlaryny goramakda oňyn tejribe toplady. Şu ýylyň iýun aýyna paýtagtymyz 12 ýaşly we ondan kiçik ýetginjek oglan gyýlaryň arasynda tenis boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sewitlen ýaryşynyň ikinji gezek geçirilen ýeri boldy. Onda 6 ýurdun Türkmenistanyň, Owganystanyň, Gazagystanyň, Gyrgyzstanyň, Özbegistanyň we Täjikistanyň ýaş tenisçileri toparlayan birinjilik ugruna bäsleşdiler. Bu sport çäreleri halkara atnaşyklaryny parahatçylygy we dostlugy pogtalandyrmak işine münasip goşandyr. Golaýda Türkmenistanyň 2023-nji 2027-nji ýyllar üçin UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komitetining agdalygyna saýlanmagy ýurdumyň sport diplomatiýasynyň ýeni döwredek nowatdaky üstünligi boldy. Türkmen halkynyň taryhyny dowamyna döredin we dünýä nusgalyk asyrly däwrine laýyklykda ýurdumyň hormatly ýaşulary, türgenleri üstünlikli çykyş etmek arzuw edýärler. Ýurdumyň sport awraýyny belende götürmek türkmen türgenleriniň öňünde durýan möhüm wezipedir. Häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň ýygydaly tagalatyny netijesinde türkmen sporty beýik ýeňişler nazarlaýar.
Kuraş boýunça dünýä çempionaty, dünýä medeniýetine atly halkara media formatlarylar türkmen topragyna bildirilen mehmansaýarlyk we netijeli işlemek ugruna döredilen ýokary derejeli mümkinçilikler hemde bugünkü forumyň ýokary goramaçylyk derejesiniň üstüne edilen üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýs direkden çykan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Media forumun ahyryna awraýly halkara ýarışlaryna atnaşan turganlary ulus sünnükleri ardy edildi. Şeýrede sport mehmanhanasyna halkara kuraş assosiasiýasynyň kongresi geçirildi. Masata çempionatyna atnaşan dürli ýurtlaryň milli federasiýalarynyň ýolbaşçylary atnaşdylar. Onda dowamyny Aşgabatda geçiriljek dünýä çempionatynyň taýýarlyk derejesine ýokary baha berildi. Beýlenşýärli halkara kuraş assosiasiýasy Aziýa ikliminden 32, Afrikadan 22, Ýewropadan 33, Demirgazyk we Günorta Amerikadan 22, Okeaniýadan 9, jemi 118 milli sport federasiýalaryny özüne jemleýär. Munyň özi sportun bu görnüşi bilen meşgul bolýanlaryň sanynyň artýanyny görkezýär. Kuraş merkezi Aziýada dören we türki halklaryň arasynda giňden ýaýran goşakly görüş sporty hasaplanýar. Sportun bu görnüşiniň 3000 ýyllyk taryhynyň bolmagy, ony sportun sebäpde we dünýäde iň meşhur görnüşleriň biri kökünde aqrar edilmegini şertlendirýär. Munyň özi gadymy sportun häzirki wagtda döwrewap derejede ösürilýäniň aýdyn suwtnamasydyr. Pelwanlaryň tutuluşyklary türkmen toýlarynyň esasy bezegleriniň birine ulypdyr. Taryhyň dowamyna ustadlyk derejesine ýeten pelwanlar halkymyzyň bu ýsonja hasaplandyr. 2003-nji ýylda kuraş Aziýada geçirilýän ähli iklim oýunlaryna resmi taýdan girdildi. Häzirki wagtda bu sporty beýleki iri ýarışlaryň şol sana Assam raýdaşlyk oýunlarynyň maksatnamasyna goşmak meseleleri içkin we toplumlaryň esasy öwrenilýär. Görüşüm bu görnüşe boýunça dünýä çempionatlary 1999-njy ýyldan geçirilip başlandy. Şondan 2012-nji ýyla çenli ol her ýyl 2005-nji ýyldan bäri bolsa her 2 ýyldan bir gezek geçirilýär. 14-nji gezek gurulýan şu gezeki dünýä çempionatynyň oňa atnaşan turganlaryň sany boýunça iň ýokary görkezje eýe bolanyny bellemek ýakyndyr. Bu gezeki çempionada 490-dan gowrak wekil atnaşýar. Munyň özi ýurdumyzda gurulýan dünýä ýarışlaryna halkara derejesinde uly ähmet berilýäniň nowatdaky beýanydyr. Halkara kuraş assosiasiýasynyň kongresinden çykyş edenleriň beýleşleri ýaly bäseşiň geçirmek üçin Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komisiýasy, kuraş federasiýasy hemde Milli Olimpiýa komisiýasy tarapyndan jogapkärli hemde düýpli taýýarlyk işler geçirildi. Paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiginde turganlar bu awraýly ýaşyň geçirilmegine atnaşan wekiller, şeýlede mehmanlardyr, jan köýerler üçin ähli zerur şertler döredildi. Şol sany ýurdumyzyň ýokary gowy mekdepleriniň 5-sinden 310 militinçiniň taýýarlanyny bellemeli. Halkara çäräniň dowamyna çykyş edenler bu ýerde ýarışlara taýýarlyk görmek, tutuluşyklary goramaçylykly geçirmek ugruna ähli zerur mümkinçilikleriň ýokary derejeli şertleriň döredilendigini bellediler. Şeýlede olar awraýly dünýä ýarışlaryna gatnaşýan ähli düzümleriň wekilleriniň netijeli işiň ýoly goýma ugruna şertleriň göz öňüne tutulanyny bellediler. Munyň özi dünýä ýarışlarynyň değişli derejede geçiriljekdigini has aýdynlyk bilen äşkär edýär. Kuraş boýunça dünýä çempionaty halkara giňişligindäki ähmetli ýarışlaryň biridir. Munyň özi sport ulgamyndaky hyzmatdaşlygyň işçiňleşdirilmegine we dünýä ýüzünde parahatçylygy, dostlugy üstünmekde sportun möhüm orny eýleýäniň nowatdaky suwtnamasydyr. Awraýly ýaşyň ýurdumyzda geçirilmegi Türkmenistanyň dünýäniň sport giňişligindäki awraýynyň belinde galmagy bilen bir hatarda türkmen turganlarynyň değişli ugry boýunça tejribe toplamagyny şertlendirýär. Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçisiniň sport toplumlaryna halkara ýarışlary we turgunlaşyklar geçirmek üçin döredilen şertler ýokary halkara görkezjilerine dolu laýyk gelýär. Munyň özi dünýäniň iri sport düzümleri bilen halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine giň ýol açýan ýokary derejeli mümkinçilikleriň üpşün edilýäniň görkezýär. Şeýlede halkara kuraş assosiasiýasynyň kongresiniň dowamyna kuraş boýunça dünýä çempionatynyň goramaçylykly geçirmek ugruna döwlet derejesinde alad edilýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözleri beýan edildi. Halkara kuraş assosiasiýasynyň prezidenti Haydar Farman. Men Aşgabat şäherine bir näçe gezek gelip gördüm. We bu gezek kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatda gatnaşmak üçin gelendigime ören saat.
Büyük halkara kuraş federasiyası üçün ören wajyp waka bolup durýar. Wedek bede tutuş dünýä ýurtlaryndan bolan agdalarymyzy ajaýyp Aşgabat şäherinde geçirilen çempionata gatnaşmak üçin jemledik. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine bir çempionaty Aşgabat şäherine geçirmeklik üçin döredip beren mümkinçilikler üçin hoşallygymy bildirýän. Bir çempionatyň ýokary derejede geçirilejekdigine tüýs ýürekden inanýan. Dünya çempionatyna erkekler we denanlar üçin 15 sany agram ugurlary boýunça däýetleşmek üçin 53 sany döwletden agdalarymyzy jemledik. Bu ýerde biziň ähli turganlarymyz öz ukyp başarlyklaryny görkezmäge hemde bir-birleri bilen dostluk gatnaşyklaryny ösdürmäge mümkinçilik kazanjakdyklaryna inanýan. Türkmen halky sport bilen meşgullanmak üçin dünýäde iň öňde barjy sport meýdançalaryna eýe. Bizim çempionatymyzyň çägini şu ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanjakdygymy begenýär. Ýarşy geçirmek üçin bu ýerde iň amatly şertleriň döredilendigi, şeýlekem sportyň kuraş görnüşini ösdürmäge, goşan ägirt uly goşantlary we gollawlar üçin Halkara Kuraş Asosiýasiýasynyň adyndan Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy çoňgur hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Xitay Halk Respublikasynyň Sinhua habarlar agentliginiň Moskwa şäherindäki bürosynyň baş redaktorynyň ornbasary Liu Kai. Türkmen kardeşlerimiň çakylygy boýunça men kuraş boýunça dünýä çempionatyny metbuatda şöhretlendirmek üçin Türkmenistana geldim. Kuraş sportyň öz bolşy görnüşi. Men kuraş bilen içkini gydyklanýan. Türkmenistana ilkinji ýerdek gelýän. Biz Türkmen kardeşlerimiz bilen dostlugymyza uly baha berýär. Biz öýdara hyzmatdaşlygymyzy mundan beýlekde barha çuňlaşdyrmagy gödeginde tutýar. Men Türkmenistanda bolmamyň birinji güni bolsa-da, eýem Aşgabatyň gözelligine we araslygyna göz ýetirdim. Meni uly täsir galdyrdy. Kuraş boýunça dünýä çempionatyna çakylyk üçin bu ýere gelip ony metbuatda şöhretlendirmäge döredilýän mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagy köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun. Abbas Tüýçübaýew, Özbegistandan geldim. Halkara Kuraş Asosiýasiýasynyň wekili. Bide ýa Aşgabatda 2 günden bäri bolýar. Aşgabatda geçirilýän kuraş boýunça dünýä çempionatynyň ilkinji tolgundurjy günlerini başdan geçirýär. Bir uly täsir galdyrýar. Tutumly çäräniň taýýarlanmagy we geçirilmegi üçin ägirt uly işler edilipdir. Şu günüçenli dünýäniň dürli iklimlaryndaky ýurtlarda bir näçe çempionatlar geçirildi. Türkmenistanyň sport ulgamynda ýokary derejeleri gazandy. Bir çäre dünýäniň 4 ikliminiň 53 sany ýurtlarynyň wekilleri we turganlary gatnaşýarlar. Munyň öýdi görülýärdirmedik uly derejedir. Bizim muňa tüýs ýürekden goňýar. Turganlarym, tälimçilerim, umuman kuraş boýunça geçirilýän dünýä çempionata gatnaşýan wekilleriň ählisem bu ýerde ajaýyp şertleriň döredilendигine haýran galýarlar. Öz gözleri bilen görüp çempionatyň ýokary derejede guralandygyny göz ýetirdiler. Kuraş boýunça geçirilýän dünýä çempionatynyň netijelerini hem ählimizi gowundyrar diýip inanýan. Bugünkü geçirilýän halkara sport ýarşyna gatnaşmagy hemde Türkmenistany gelip görmäge döredilýän mümkinçilik üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygymy bildirýän. Sag bolun.